2 Awgustda Balkan velaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde onlarça adam internetiň tiýdliginiň petligine nägililik bildirip, Türkmen Telekom elektrik aragatnaşyk kompaniýasynyň yerli edarasynyň öňünde protest geçirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Adyndan 80 töwereg adam häkimiýetleriň internetiň tiýdliginiň ýokarlandyryljakdygy baradaky wagdalarynyň puja çykandygyny aýdyp, kärhanadan internetiň tiýdliginiň ýokarlandyrylmagyny ýa-da onuň narhynyň öňküsi ýaly arzanladylmagyny talap etdi. Adamlar kärhananyň bölüm başlygyny 6 megabit sekund tiýdlikdäki internet wagdalarynyň diňe internetiň bahalaryny ýokarlandyrmak üçin oýlanyp tapylan oýundan başga zat däldigini aýtdylar. Olar 6 megabit sekund tiýdlikdäki internet narhnamalaryny ýene 2 megabit sekund tiýdlikdäki öňkü internet narhnamasyna geçirip bermegi talap etdiler. Olar 280 manat ederek öňküsi ýaly 180 manat törejekdiklerini aýtdylar. Dip waka şaýat bolan türkmenbaşyly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Habarçy protest çäresiniň görnüşinden guramaçylarynyň bolman onuň öz-özünden döräne meňdeýändigini, protestçileriň öýlerine çekilen internet hyzmatlarynyň tölegini geçirmek üçin kärhana baran müşterilerdigini aýtdy. İnternet ulgamyny berk çäklendirmekde tanqid edilen türkmen häkimiýetleri 1 martdan başlap internet tiýdliginiň ýokarlandyrylýandygyny, şol bir wagtda onuň narhlarynyň arzanladylýandygyny wada berdiler. Türkmen Telekom'un 21 fevralda çap eden bildirişine göre martyň başyna çenli ilanta hödürleyen internetin iň ýokary tiýdligi 2 megabit sekunda deň bolan ýurtda ulanjylara 4 megabit we 6 megabit bolan internet narhnamalary hödürlenip başlandy we olaryň bahalary degişlikde 230 we 280 manat diýilip kesitlendi. Adamlar 6 megabit sekund bolan internet narhnamasynyň diňe artykmaç çykdyjydygyny, internetin tiýdliginiň 2 megabit sekund bolan döwründen de petelendigini, artykmaç çykdyjydan halas bolmak isleýändiklerini aýtdylar diýip wakanyň şaýady gurrun berdi. Şeýle-de protestçiler belet film hyzmatyndan peýdalanmajakdyklaryny, bu hyzmat üçin tutulýan aýlyk 30 manatlyk mejburi tölegi tölemejekdiklerini hem aýtdylar. Türkmen Telekom'un resmi web saytynda belet film hyzmatyny birikdiren raýatlara 8 megabit sekunda çenli tiýdlikde 5000-den gowrak kino görmek mümkinçiliginiň hödürlenýändigi ma'lum edilýär. Ýöne protestçiler munyň hem artykmaç çykdyjydygyny, sebäbi bu hyzmatdan peýdalanyp kino görüp bolmaýandygyny aýdýarlar. Telekom'un jogapkar işgäri açyk gygryp protest bildiren adamlaryň gazaplarynyň gorkup belet film hyzmaty üçin mejburi tölegiň mundan welek alınmajakdygyny aýtdy. Şeýle-de olaryň internet narhnamalaryny 280 manatlyk tarifden 180 manatlyga geçirip berdi. Şeýdip 80-den gowrak adam tarifini ýütgetmek we belet film hyzmaty üçin mejburi tölegi tölemezligi gazandy. Dip wakanyň şaýady gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä mundan ozal kärhananyň resmileri raýatlaryň internet narhnamasyny üýtgetmek baradaky haýyşlaryny we şikaýetlerini kanagatlandyrman gelýärdiler. Türkmen Telekom'un narhnamalar boýunça berk düzgünü bar. Egerde tarifini üýtgeden raýat gaýtadan öňkü tarifine geçmek islese, onda muňa ruhsat berilmeýär diýip habarçymyz aýtdy. Kärhananyň resmileri raýatlaryň internetiň tiýdligini ýokarlandyrmak baradaky talaplarını munyň aşgabatdan çözülýändigini, etrap resmileriniň elinden gelýän zadyň ýokdugyny aýdyp, olardan öýlerine gitmegi soradylar. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmen Telekom'un Türkmenbaşydaky edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Birleşen Milletler Ugurmasynyň jynsyy kemsitmeleri ýok etmek baradaky komiteti Türkmenistanyň bu ugurda öz üstüne alan halkary borçnamalaryny ýerine ýetirişine baha berdi. Komitet Türkmenistanyň jynsyy ýekirmelerini pidalarynyň hukuklaryny gowramak boýunça degişli mehanizmlary döretmegi teklip etdi. Bu barada Birleşen Milletler Ugurmasynyň adam hukuklary boýunça ýokary komissiýarynyň müdirligi 31 Awgustda hasabat çap etdi. BMG'nyň Jenewadaky edarasyny 7-31 Awgust aralygyny dünýäde jynsyy kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek baradaky halkary konwensiýa düzgünlerinin berja edilişine garaldy. Türkmen wekiliýeti 21-22 Awgustda bu ugurda Türkmenistanyň 2016-2019 ýyllar aralygyna ýerine ýetirilen işler barada hasabat bilen çykyş etdi. Jynsyy kemsitmeleri ýok etmek boýunça komitet Türkmen wekiliýetiniň hasabatyny seljerip käbir bellikleri çap etdi. Hususan Türkmenistan bozgunluk we gaşwatyrgy siýasatyny gaýtadan gözden geçirmäge, bozgunlaryň ýüz tutmalaryny öz wagtyna hasap almagy çagyryldy. Şeýle-de komitet Türkmenistanyň jynsyy kemsitmeleri bilen bagly şikaýet
saýatlar boýunça maglumat el ýetersizligini alada bildirdi. Komitet resmi taýdan hasabarlan bozgunlaryň sanynyň az bolmagy we bozgunluk ýüz tutmalary, şol sanyny ret edilen arzylaryň sany boýunça maglumatyň ýokdugy babatda aladalyk alýar diýip maglumat taýdylýar. Milletler Birleşiginiň jinsy kemsitmeleri ýok etmek boýunça komiteti Türkmenistanyň gaçybatyly gözleýän adamlaryň, hususan owganlaryň öňüni baglayan päsgelçilikler babatda bildirilýän aýyplamlary alada beýan etdi. Ol Türkmenistana bozgunluk we gaçybatylyga siýasatyny gözden geçirmegi, ähli ýüz tutmalary desine belli galmagy we arda beren adamlary halkara gorug üçin serhetlerde degişli gaçybatylyga häkimetlerine hemde bozgunluk durumunu kesgitleýiji proseduralary ugrukdurmagy maslahat berdi diýip hasabat taýdylýar. Jinsy kemsitmeleri ýok etmek baradaky komitet Türkmenistana jinsy kemsitme hereketleri bilen bagly kanun goraýjy idaralar, içerki kaziýetler we beýlek häkimetler, şol sany adam hukuklary boýunça komissar tarapyndan garalan şikaýetler boýunça maglumatyň bolmazlygyny alada bildirdi. Komitet gatnaşyjy döwlete jinsy kemsitmeleriň pidalary üçin bejeriş we öwezini doluş mehanizmlaryny döretmegi teklip etdi diýip maglumat taýdylýar. Türkmen wekiliýeti Jenewada beren hasabatyny Türkmenistanyň jinsy kemsitmeleri berk ýazgarýanlygyny we ýergiderli esasy milletary sazlaşygyny üpjün etmek ugruna degişli işleri alyp barýanlygyny öňe sürdi. Ýöne ýurtda ýaşaýan milli azlyklar etniki gelip çykyşy esasyny ýyllar boýu kemsitmelere sezewar bolýanlyklaryny häkimetleriň alyp barýan türkmenleşdirme siýasatynyň çägini iş okuýal mümkinçilikleriniň berk çäklendirilýändigini aýdýarlar. Aşgabatdan gadyna uçar biletleriniň bahaty ýene ýokurlandy. Indi bir tarapdan biletiň bahaty 1186 Amerikan dollaryna barabar boldy. Türkmenistandan ortada barmak üçin uçar biletleri uly kynçylyklar bilen tapdyrýar. Uçar biletlerini ýokary bahadan hem satyn almak gaty kyn bolar. Satuwda bilet ýok. Bu barada habar berýän Azatlyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä kassada bilet satyn almak tas mümkin däl. Şeýle-de onlaýn satyn almak mümkinçiliginiň göz öňünde tutulmagyna garamazdan ondan iş ýüzünde peýdalanmak el ýeterli däl. Biletler hamala onlaýn satylýar diýilýär. Emma olar belli bir usul bilen satyp çykarylýar. Ýöneki adama onu satyn almak mümkin däl. Hakykatda bilet ýok. Dip Aşgabatdaky habarçymyz 3 sentýabrda maglumat berdi. Habarçylaryň we çeşmeleriň maglumatlaryna görä biletleri diňe tanyş arkaly ýa-da üstüne pul berip satyn alyp bolýar. Olar gijelerini türlü wagtlarda satyp çykarylýar we ýergiderli häsiýetde bolmaýar. Muny ýagdaýdan habarly adamlar gowulýarlar. Köplenç olar işgärleriň garyndaşlary ýa-da tanyşlary bolup biletleri satyn alyp goýýarlar. Soň biletler araçlar arkaly satylýar, bahalara ýokurlanýar. Dip Aşgabatdaky çeşmeýdär. Häzirki wagtda Aşgabatdan gadyna bir taraplan biletiň bahaty 23.000 manada ýetdi. Garabazyryň narhy boýunça bu 1186 Amerikan dollaryna, Türkmenistanyň Merkezi bankynyň kursy boýunça bu 6571 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Bir aýdan gowrak wagt mundan öň bu urdan gatnaýan uçar biletleriň bahaty 1.5000 manatdy. Türkmenistan hova ýollarynyň Aşgabat gadan Aşgabat marşrutundaky uçar biletleriniň wagtynyň ýokurlanmagy onuň awgustdyň başynda Aşgabat we Moskwa arasyndaky uçuşlary toktatmagyndan soň başlanypdy. Kompaniýa öz kararyny Ortiýetiň paýtagtynda pilotsuz hüjümlerden soň Moskwa howa zonasyndaky howa ýagdaýy bilen düşündiripdi. Aşgabatdan Moskwa uçuşlary häzirki wagtda diňe Ortiýetiň S7 kompaniýa tamalaşýar. Onun uçar biletlerinin wagty hem soňky bir aýda gymmatlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary awgust aýynyň 1-nji ýarymynda S7-niň Moskwa uçmagyny dowam etdirýän ýeketek aviakompaniýa bolan soň biletleriň tas 30% gymmatlandygyny habar berdiler. Awgustyň ortalarynda aviakompaniýanyň Aşgabatdan Moskwa biletleriniň bahaty $700 barabar bolan bolsa, soňra $900 çykdy. Azatlyk radiosu Türkmenistan aviakompaniýasynyň wekillerinden tesbir alyp bilmedi. Şol bırakdyň özünde de habarçylaryň maglumatlaryna görä Aşgabatyň bilet kassalarynda şikayetlere teretmek boýunça hyzmat ýoly goýulypdyr. Emma bu bilet satyn almakda hiç kili kömek bermeýär. Mundan başga da kassanyň binasynda pensiyonda uny hepde bir gezek raýatlar kabul etmek boýunça 3 adamlyk komissiýa işleýär. Kabul edilmek üçin nowatda durup talon almaly. Adamlar seýdip yarım gün nowatda durýarlar. Emma soň olara kömek bermekden ýüzürýärler we biletin ýokdugyny aýdýarlar. Dip Azatlyň habarçysy aýdýar. Türkmenistanlylar Ortiýada köplenç okumak, pul gazanmak we saglygyny bejermek üçin gidýärler. Olaryň arasynda hemişelik göçüp gidýänler hem bar. Türkmenistandan Ortiýada uçar biletleriniň ýetmezçiligi we ýokary bahasy sebäpli köpler aýlaw ýollaryny gözlemeli bolýarlar. Hususan da soňky aýda türkmen raýatlary beýleki ýurtlara barmak üçin goňşy Özbekistanyň üstünden köp gidýärler.
Mari vilayatynyň merkezi şäherinde abadlaýyş işleri sebäpli asfalty sökülen Marguş köçesi indi 3 aýa golay wagt bäri gaýtadan bejerilmeýär. Köçäniň ýaşaýjylary gum bilen örtülen ýoluň özleriniň gündelik durmuşyna oňaýsız täsir edýändigini aýdyp, häkimetleriň köçäni abadlamazlygyna näýililik bildirýärler. Azatlyk radiosynyň bu barada 29 awgustda Sewitden maglumat beren habarçysy şu ýylyň maý aýynyň ahirinde köçäniň bir tarapynyň uzak boyuna gazylyp, lagym turbolarynyň çekilendigini aýdýar. Şondan soňra köçäni gum bilen örtüp ýygyna gömdiler. Ýöne indi iýunyň başyndan bäri köçä asfalt düşemeýärler. Mundan ozal köçäniň gül ýaly asfalty bardy. Häzir köçäniň ugrundaky hojalyk jaýlarynyň ýaşaýjylary howlularyna girip çykmak üçin gapylarynyň gabadyny pil bilen özbaşdak tekizläp çykdylar diýip habarçymyz aýtdy. Köçe şäherde ýerleşýän bolsa hem onuň ugrundaky hojalyk jaýlaryna lagym turbolary häzire çenli çekilmändir. Ýaşaýjylar jaýlarynyň 60-70 metr golaýynda çukur gazyp, hajathana we hammam zerurlyklaryny şol ýerde berjaý etmeli bolýarlar. Soňra ýürite uloglary çagyryp bu çukurlaryny arasaladýarlar. Ýaşaýjylar ilk wagtda lagym turbolarynyň çekilýändigini ören begenendiklerini aýdýarlar. Ýöne olar aradan bir näçe aýyň geçendigine garamazdan ne lagym ulgamynyň işe girdilýändigini, ne de köçäniň asfaltynyň gaýtadan düşelýändigini belleýärler. Köçe gaýtadan asfalt düşemekçi bolmaýarlar, basym oňorlaram diýmeýärler. Öňüm bu köçe prezident geçecek diýilenden soň bejerilipdi. Prezident geçecek diýilse asfalty 2-3 güniň içinde düşärler, bolmasa da ýene bir näçe ýyl bozuklugyna galar. Lagym ulgamy hem işlemeýär. Turbolary çeken işçiler lagym ulgamynyň näçe ýyldan işläp başlajagynyň belli däldigini aýdypdylar. Diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre ýaşaýjylar lagym ulgamynyň işe girdilmeginden geçdiler. Olar gum bilen örtülen ýoluň özleriniň gündelik durmuşyna oňaýsız täsir edýändigini aýdyp, häkimetlerden köçäni abadlamagy isleýärler. Sähel şemal tursa ähli ýer gum bilen örtülýär. Basym ýagynly günler başlar. Palçyk zerarly köçede ýörer ýaly bolmaz. Häzir goňşular bolup köçäniň gyşdan öň bejerilmegini sorap, şäher häkimliginiň ýol gurulşyk bölümine arda ýazmakçy bolýarys diýip başga bir ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada şäher häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda onlarça ýylyň dowamında gurulşyk puwdagyna milliardlarça dollar maliýe serişdesi harçlandy. Munyň bilen bir wagtda ýurduň paýtagtynda we welaýetlerinde ilat köçeleriň abadlanmazlygyndan, lagym turbolarynyň çekilmezliginden ýa-da bejerilmezliginden, Sowet ýyllarynda gurulan jaýlarda, mekteplerde we çağalar baglarynda düýple abadlaýyş işleriniň geçirilmezliginden we bularyň döredýän oňaýsızlyklarynden ýyllar boýy şikaýet edip gelýärler.